Şahy Merdan Hezret Alyň üç ogly, Ymam Hasan, Ymam Hüseýin, körpe ogly Muhammetjik ikinji aýalyndan. Körpe düýş gördi, düýşünde öz söwer ýaryna duşdy. Emma özüniň göwün beren, söýen gyzyny tapmak körpe Muhammetjige kyn düşjekdi. Şonda-da ejesinden, kakasyndan bahana edip, Aw-şikarlar edesim gelýär! diýip, at esbabyna şaýlanyp, bezenip-beslenip ýola düşüp ugraberende, öňünden ekiz agasy gabat geldi. Ýeri how, jigim jan, ýol bolsun, nirä ugrapsyň? diýende, bulara-da bahana etdi. Onda bizem gideliň-da diýip, üç dogan bolup ýola düşdüler. Biraz ýöränlerinden soň bularyň bir ýoly birden üçe bölündi. Daş belgilerine ýazylypdyr, Gitse geler, gitse gelmez, näbelli. Körpe Muhammetjik özüniň söwer ýarynyň şu ýoldadygyna doly we dogry göz ýetirip, Eý, agalar, maňa şu ýoly beriňler diýip, gitse gelmez diýen ýola rowana boldy. Aý aýlanyp, ýyllar geçdi. Alyň ekiz ogly geldi-de, körpe Muhammetjik gelmedi. Hezret Aly ekiz çagasyny bagryna basyp, zar-zar aglap, Muhammetjan nirelerde galdy diýip bir söz diýdi. Bu sözden soň daglar-daşlar, suwlar lerzana gelip, Balam han diýen türkmen halk aýdymy dünýä inip, külli türkmene ebedi ýadygär goýdy. Şu günki günde Daýançjanyň bagt toýlarynda ýadygär galsyn. Siz üçin Muhammet balam Wepa Bekdurdyýew. Dowam edýär. Ha!